Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň gatnaşmagyna, daşary ýurtlaryň raýatlaryna we Türkmenistanyň hormatly ýaşullaryna Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalyny we ýadygarlyk gümüş nişanlaryny gowşurmak dabrasy boldy. Hormatly prezidentimizden gol çeken resmi namalaryna laýyklykda Koreýa Respublikasynyň Bütün Dünýä Innovasiýalar Öwreniş Institutunyň başlygy Kim Ji-yeon syýlaglandy. Ol ýokary syýlag üçin Türkmen tarapyna tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretarinyň ýönetim wekili, Birleşen Milletler Romasynyň Merkezi Aziýa üçin ýöňleş diplomatiýasy boýunça Tewit merkeziniň ýol başçysy Kaka Imnadze ýubiley medalyny we degişin şany aýratyn hormat bilen kabul edip, onuň öýe durmuşyna ýatda galyjy waka öwrülenini beledi. Türkiýanyň ýurdumyz bilen köp ýyllanyň dowamyna netijeli hyzmatdaşlyk edýän Çalk Holding kompaniýalary toparynyň Dolanlyjylar Geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk, Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalynyň we degişin şanyň gowşulmagynyň özü üçin aýratyn hormatlygyny beledi. Germaniýa Federativ Respublikasynyň Ludwig Maximilian Universitet Klinikalar Toplumynyň Fürstenfeldbruck Almy gözlük klinikasynyň umumy we visceral hirurgiýa klinikasynyň başlykmany Dr. Spesberg Fritz Wilhelm Wolfgang Bisilaglary özlerine bildirilen hormat hökümine kabul edýänini aýtdy we Gahrman Arkadamda tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdi. Sonra Gurbanly Berdimuhammedow adynaky hogundarlygy meýterçagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat Gazinatynyň Ýaşullar Geňeşiniň agdalaryna Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalyny we ýadygarlyk gümüş nişanyny gowşurmak dabrasy boldy. Häzirki döwürde ýurdumyzda alınıp barlayan halkara hyzmatdaşlygy dürli uglary öýtsin alýa. Şunda medeni insanperwer gatnaşyklarynyň halkara hyzmatdaşlygynyň mühim ugruna emele getirýänini bellemek gerek. Şunun bilen baglykda oňun beýtaraplyk syýasatyny amala aşyrýan Türkmenistanyň ýöňe sürýän başlangyçlarynyň Milletler Birleşigi tarapyndan ikrar edilmegi ýurdumyzyň halkara giňişligine kawraýynyň belinde galmagyny şertlendirýär. Beýdabara tewitary we halkara derejesinde paragatçylyk hemde durnukly çöpçün etmeň agtybarly kepili bolan beýtaraplyk bayramçylygynyň köpeýüşgünli pursatlary besenýänliginiň aýdyň beýany urly. Munun öýdi bayramçylyk dabralarynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň awadançylygynyň berkilmegine gönükdirilen asyrly işler bilen utgoşýanlygyny has aýdynlygy bilen äşgär etdi. Gurbanly Berdimuhammedow adynaky hogundarlygy meýterçagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat Gazinatynyň Ýaşullar Geňeşiniň agdalary hemde ýurdumyzyň wilaýetlerine wekilçilik edýän ýaşullar Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalyny we ýadygarlyk gümüş nişanyny ýüzüne syrap kabul etmek bilen bildirilen hormat üçin Gahrman Arkadamda we Arkadaly Gahrman serdarymda tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Ýokary döwlet syýlaklaryny uly buýsançydan kabul edenler hormatly prezidentimizi Gahrman Arkadamdy we tutuş türkmen halkyny paragatçylyk we atudoran kepili bolan beýtaraplyk bayram bilen gutladylar. Gahrman Arkadamyz hormatly prezidentimizden gol çeken resmi namalaryna laýyklykda Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalyna we degişli nişanlara münasip bolanlary ýokary döwlet syýlaklarynyň gowşulmagy hemde ýurdumyzda giňden bellenýän şany sene bilen gutlady. Şeýlekem Gahrman Arkadamyz olaryň äklimi awadançylyk bähbedinde alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi.